Şu şeýtan gelýär, näme üçin goýlupdyr şol? Allah Taala şuny Kuranda aýdypdyr, Sure Sebe 20-nji aýat, 21-nji aýatda we ma kana lehu aleyhim min sultan. Dogry bir şeýtany goýduk diýär Allah Taala. Ýöne size tesellüti ýok, gelip süýräp äkider ýaly. Sen süýräp, hiç elinden geljek iş ýok oň. O fakat edasa weswese etýär. Ondan ýaly sen näme üçin goýduň? Illa lina'leme men yu'minu bil ahireti mimmen huwa minha fi şek. Ta lina'leme, lina'leme liyudhire diýip aýtdyr. Bu da aşkar etmeden çürim. Kim çyny bilen kyýamaty imany bar, kim şekde diýip. O geçen celsede geçse şeytan ýok ýok weswese etýär. Aslynda Hudaý Tagalaň öz hakynda, jennetiň hakynda şuň hemme weswesele gelip dur. Kim tarapdan gelip dur? Hakykatda şeytan sebäp Allah tarapdan gelen zat şey. We Allah Teala men sen imtihan etdi, şada hajat namaz okyp, doga edip bar Hudaýa sygynyp, şony başdan sowmaklyk gerek musulman dogan. O zaman şo näme etýär şada? Şada ýol oýnaýar şu şeytan. Ýol oýnaýar. Näme eder nipdir? Ve la udillennahum kat emesur gumrah ederin. Ve la umenniyennahum umyt bererin ýalara. Umyt berýär şo 40 ýaş bar heniz. Haja gidip gelersiň. Heniz irde senden. Şeytanyň wadalar. Ve la udillennahum ve la umenniyennahum ve la amurannahum felyubettikunna azanal en'am ve la amurannahum feleyugayyirunna halkallah. Men dessur beren seň bendeleňe seni Allaň ýaradany üýtgetsin diýip aýdarlar. Siz bardan tefsir Kabylyny gözläň. Haýsy bir tefsiri gözläň. Şu 118, 119, 120-nji aýat. Sure Nisadan. Men seni Allanyň ýaradanyny üýtget diýip aýdaryn diýýär. Ulamalar şonda gürrüň edipdirler. Zenanaň gaş almaklygy Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetmeklik. Bir bolýar we-de, käbir bolýar, helellerde-de bolýar, müňde bir adam. Erkeklerde-de bolýar, müňde bir adam. Gaş ulakan sallanyp durandyr. Gözüniň öňüne çykyp barýar. Bir zenanalar bar, küllen erkek adamyň kyýalakasyn por-poş, müňde bir adam bolýar. Şo zenana ejaza bar, atdy zenanaň gaşy ýalak etmeklige. E bir adamlar bolýar şu biziň öz mesjidimizde-de bir bar. Gaşy otda sallanýar. Şoňa şoň kedakanamjyk atdy erkek adam kyýalak etmeklige ejaza bar. Emma Hudaý Tagalaň beren hylgatyny halaty zenana giden üýtgetmeklik ine şu şeýtanyň ýeten arzuwsy. Fele yugayyirunne halkallah. Men seni Allaň ýaradany üýtget diýip de dessur bererin diýipdir diýse. Gaş almaklyk zenana ýa saç kesmeklik. Zenanaň fakat bir ýerde, ýa iki ýerde saç kesmeklik ejaza bar. Biri Mekgä gitýär, mowsuma gitýär, şonda bir barmak ýalak tawaf zat edenden soňra mowsum heçden şonda kesip ejaza bar. Bir de bir wagt bolýar, muhara düşýär, bir zat etýär, bir muşkilatlar bolýar. Muňa her bir em etýärler, bolanak mutahassis bir dükter bar, ýa çyndan bir tebip bar, bally sen şuň ujundan kesmeseň, şu başga ýoly ýok. Şo suratynda wagam bir çyndan bir mutahassis bolmasa bolmasyn, ynamly dükter bolsun da bir, musulman bolmaly özde. Şunda bir musulman dükler, ynamly adam bolsa, aýtdy bally sen sada sen şunu etmekde ejaza bar, şunu şeýdan bol musulman dog. Erkek adamlardan näme? Erkek adamlardan Allah'ın ýaradyny üýtgetmeklik, sakgalyňa tyg urmak musulman dog. Şunda ne bolýar? Arada bar da. Men bilýän näder soň. Men ol bilmeýärdim şony. O Hudaý Taala eden günäňi aýtmaly däl ki. Ýöne men sen hyýal etme men sen gürrüň bilen demde ol bir şeýle bir adamyka. Bir de ol hyýala Hudaý Taala fazla kerem salyp çykardy. Oý bilen akda hem bardy Jemaletdin ahun ýanyna bir bardyk Jemaletdin ahun o Pakistana gitip okyp gele şeş şeýle takgyl jaňgydyş munyň näme awadalanyp dur tüweleme O meni näme bilen akda hem bilmeýän adam näme bilýän bilen akda. Men de muň ýanyna nawaz bilen aýryp barypdyryn. Sen özüň şu bir işler etýäň ki diýe. Näme dost? Sen näsin tyga urýaň sen diýe. O näme bar meger? Baba ony Kur'an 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 öwretdir, Kur'an öwredi. Ey, sizler çyndan şeýle, o tefsir kabul etdi, özi inälekem tyg urmaklyk haram diýip goýupdyr. Onça da musulmanyň ony şoňa toba etmeli biz. Biz bilemizok hakda şuny. Äsli bolmalysy ine şu sünnet şu öde mundan bir tutum, ondan bir tutum, etekden de bir tutum, Hudaý talan beren awadallygy oňa da doga etmeli. Ýöne sen merhele evvel musulman doganym şuny tyg urmakdan biz galmaly. Şu Hudaý Taala zol awadallamak bilen bizi aýyrmak bilen. Ol awadallamak we awadallyk şeý. Çyndan awadallyk ha. O galany doga etmeli. Şun asan däl. Şundan men şu zamanda şunu goýjak bolsam maýa tomaşa özi. Mene dinim o Türkiýede goýup gaýtdym diýýär. Gelende görseň hem bilýän, kepde ýok, gürrüňde ýok. Agalaň biri bir zat diýdi ýöne. Adyny aýdyp bermän bilmän, 40 ýaşamda goýarsyň diýdi. O men 27 ýaşymda. Men sen ýazyp ber diýdim, men gürrüň ýap. Sen 40 ýaşyň. Ine şuda, we la umenniyennehum. Şeýtan umyt berer diýýär. 40 ýaş näde sen? Sen ne näme diýip ýa? Sen Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Çeýnäp duran amanat. Ýutganyň özüňki diýipdir. Ýudanyň seňki sen çeýnejekň çeýnemeli, ýutjaň ýutmajaň boldy diýýär. Şo taýda musulman doganlar men size aýtýan-a wede size, men siziň üçin gawaryp aýtýan-a, galban. Men Hudaý näkerde hem bar, siz biriň ýüzünden men asylan ýok. Men çyn siz galban şu siz şa gelýäňiz-da. O siz etimat edip gelýäňiz-da şa. O men şa size etimat edýän diýip, siz men gaçyr gaçamasyn. Men haçan aýtmasyn size? Hususy aýtsam-a bir beter gaýtam bolýar. Umumy edemde umumy da, kim aýtýanyma belli däl. Oň ýeňil töken ýaşy. Düşündirýän. O men siz etimat edip gelip durňuz. Biz sizi batyr busyr edesim gelenok wallahi ýöne. Ýoham adamda gitsin näme diýip adamda gitsin näme Hudaý elinden bermeli. Näme etmeli ahyr. Ýaňda öten agşam biz ýaň bergiýadyk da bilýän heleýle mana şo şey kandidata şereket etmeliler falan. Ýa ahyrda men hakynda gürrüň bereýin. Oňa soran bizi şuny hulasa çagyryp daýyp bizi sorýarlar. Sen näme üçin şeýtýäň? Men baba şu aýa Kuranda bir aýa bar, bize şuňa durugly. Näme etjegimi bilemzok. 159-njy aýat Sure Bakaran barda okyp, bize şu aýat durdugly näme diýer biz? Innellezine yektumune bişek ol ulumalary ki basyrýarlar. Ma anzalna minel beyinati vel huda hakykat hidaýetlerden aşkar aşkar deliller basyrýarlar. Min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab. O dörjülekde tapmaly gürrüň dä. Aşkar köre belli gürrüň Kuranda bar. Sünnetde bar zatlar basyrýarlar diýär. Bilip durup batyrýarlar diýýär. Ulaike ýel'anuhumullah. Şu ulamalar Allaň lanet eden ulamalar diýýär. We ýel'anuhumul la'inun. Lanet etgüjileriň lanaty şolar diýipdir Hudaý Taala. On şu, şu sen dur diýýär ha. On şu taýda musulman doganma şuny bizden berdaş ediň ýani. Biz aýtýar ýani waga size haýyrha bolup aýtmaklyk.